Adatlygyň habarçysy Balkan vilayetindäki migrasiýa işgärleriniň araýatlardan daşary ýurt pasportlar üçin resminamalary kabul etmegini 2 ýanwardan başlap wagtlaýyn betedenligini, odal resminama tapşyrmak üçin nowaty ýazylanlara hem pasport bermek meselesiniň näwelli urmökleti soňa goýulanlygyny habar berýär. Migrasiýa gullugynyň vilayet bölüminiň binasynyň agdyna oturan ofisiýerler adamlary içeri goýbermän şol ýerden ýyna gaýtarýar diýip bu habary bir näçe çeşme tasdik etdi. İl içinde zagran pasport diýilen pasportlar almagyň kynlaşýanlygy baradaky maglumat ýurtda aýlyklaryň we pensiýalaryň ýyl başyndan 10 göterim ýokarlandyrylmagynyň besedilmegi bilen güýçlenen umydsuzlygyň fonunda daşary ýurtlara gitmek hyýalyny dile getirýänleriň has köpelen wagtyna geldi. Mümkin bolýança çal daşary ýurtlara gidip maşgalasyna gollaw bermekçi bolan raýatlaryň bir näçesi adatlygyň habarçysy bilen anonimlik şertinde gurlaşyp özleriniň gönümel açyk ýagdaýda hiç bir resmi düşündürüş alyp bilmänliklerini aýtdylar. Çeşmeleriň käbiri zagran pasportlaryň berilmezligini migrasiýa gullugynyň Sewitdäki şahamçasynyň işgärleriniň häzir ýyllyk kasawatlary tawsyrýanlygy bilen baglanşdyrýar we olaryň tiz wagtda öňkü tertipde işläp başlajakdygyny öňe sürýär. Adatlyk daşary ýurtlara gitmekçi bolýan adamlaryň anyk sanyny bilmeýär. Ýöne çeşmeler soňky günlerde Balkanabatdaky migrasiýa edarasyna ýüz tutýan adamlaryň sanynyň gaty köpelenligini, olaryň binanyň agdyndan lapket bolup gaýdýanlygyny aýdýarlar. Hadar şäherçesinden, Esenguly, Gumdag ýaly ýerlerden uzak ýol geçip Balkanabada gelen adamlar ören lapkeç bolýarlar. Olaryň öz sebitlerinde migrasiýa şahamçalary ýok. Şu sebäpden hemme adam vilayet merkezine gelmeli. Diýip bir ýaşaýjy Türkmenistanyň internet üstü bilen zagran pasport almagyň däl, nowat bellemek üçin jeton almagyň hem mümkin däldigini aýtdy. Hadar şäherçesinden öňkü Çelekenden gelen raýat özüniň 130 kilometr uzaklykdan bir tarapyna 80 manat ýol kireýini töläp gelenligini gurrun berdi. Migrasiýa gullugy resminamalary kabul etmeýänligi hakda sosial ulgamlarda bildiriş beren bolsa, munça ýol geçip çykdaja garyp wagt ýitirip ýörmezdim diýip söhbetdeşimiz migrasiýa işgärleri barada il içinde gowy pikiriň ýokdugyny öňe sürdi. Migrasiýa ofisiýerleriniň gözüne ýagynyp adamlary adam hökmünde görmän gödük gürleşip salamyňam almaýarlar. Her tarapyna 130 kilometr aralyk, 260 kilometr ýol geçmeli. Diňe ýol kireý üçin 160 manat çykdaja edýärsiň. Gün ortanlyk nahara ýönekey somsa ýa-da çorba içseň 60 manat puluň çykýar. Adatlygyň habarçysy bilen aýrarlykda gurlaşan adamlaryň ýene ikisi bir ýagdaý tasdiklady we ýylatyň migrasiýa gullugynyň işgärlerinden ören nägiledigini, olaryň adamlara ýagdaýy düşündirmekden geçen ören gödek gurlaşýanlyklaryny aýtdy. Söhbetdeşlerimiziň köpüsi döwlet edaralaryna ýylat edilýän hyzmatyň hiliniň pes bolmagyny, giň ýaýranlyk aýdylýan paraxorluk bilen baglanşdyrýar. Emma adatlyk baýdylýanlary ne tasdikladyp ne de inkar etdirip bilýär. Döwletimiz daşary ýurtlardaky ýaly zagran pasportlary online arkaly alyp bolar ýaly şert döretse, uly paraxorlugyň öňüne alyp bilerdi. Giden halk kösünüp daş owalardan, şäherçelerden çykdaja baryny edip gelmezdi. Geleniň bilen bir saparda işiň hem bitenok. Diýip başga bir raýat aýtdy. Kızılgayadan Balkanabada pasport almak için gelen ve lapkeç bolan 35 ýaşlaryna gelen adi redaksiyada bar. Adamlaryň meselesini çözmek isleseler, onun uğur ýolunyň känligini öňe sürdi. Etraplarda hepde bir gün göçme kabul ediş bölümini döredip migrasiýa gullugynyň bir işgärini iýerseler, ol resminamalary kabul edip adamlaryň pasport meselesini derrew çözüp bilerdi. Daşary ýurda gitmeseler çetki owalarda durmuş durdy. Eklenç üçin şert ýok. Diýip söhbetdeşimiz adamlaryň zagran pasporta mümkin bolan çykalgy hökmünde garaýanlyklaryny hem sözüne goşdy. Türkmenistanda yıllar boyu dowam edip gelen ykdysady kynçylyklaryň arasynda ýurdun gündoğar gün orta sebitlerinde öýsiz adamlar göz görtele köpelýär.
Olaryň ençemesi ýurtda howanyň temperaturasy gijelerine -1 gradusa çenli sowayan şu günlerde özleriniň sowukdan goranmak we aman galmak mümkinçilikleriniň hasda agyrlaşýandygyny aýdýar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 7 ýanwarda maglumat berdi. Soğuk kovada öýsüz galan adamlaryň şol sanyny çağaly eneleriň köpüsi köçelerdäki soğukdan goranmak üçin mescitleriň, gonumçylyklaryň sadaka berilýän mihman jaýlaryna yatyp durýarlar. Olar bu ýerde ýaşaýar diýsek-de ýalňyşmarys. Diýip ýagdaýlardan habarly yerli ýaşaýjy anonimlik şertinde gurrun berdi. Öýsüz adamlara otly wagzallarynda we awtomenzillerde hem köp duş else bolýar. Olar gijelerine otly we awtomenzillerdäki binalaryň içinde yatyp, gündizlerine köçelerde dilekçilik edýärler. Howanyň sowamagy bilen gijelerine köçelerde aman galmak gaty kynlaşdy. Şol sebäpli mescitleriň, gonumçylyklaryň sadaka berilýän jaýlarynda ýaşamak rahat bolýar. Kimdir biri sadaka berse alýarys. Gündizlerine özümiz bilen çağalarymyz hem dilekçilik edip gün görýäris diýip, gonumçylyklaryň birindäki sadaka jaýynda galýan öýsüz ýaşaýjy anonimlik şertinde gurrun berdi. Azatlykda bu mescitleriň, gonumçylyklaryň, awtomenzilleriň we wagzallaryň anyk nerede yerleşýändigi we atlary barada dolu maglumat bolsa-da redaksiýa söhbetdeşlerimiziň howpsuzlyk aladalar sebäpli olary köpçülige getirmekden saklanýar. Habarçymyz bilen söhbetdeş bolan öýsüz ýaşaýjylaryň şol sanda 2-3 çağaly eneleriň ençemesi ýurtda azyk önümleriniň we beýleki hyzmatlaryň ýygyderli gymmatlamagynyň arasynda jaý kireýini töläp bilmendikleri sebäpli ýaşaýan jaýlaryndan çykarlandygyny aýdýar. Ekin meydanlarında günlükçü olup işleyerdim. Ýöne ondan alyan girdejim gündelik azygyma zordan ýetýärdi. Diýip iki çağanyň enesi öýsüz Zenan anonimlik şertinde gurrun berdi. Türkmenistanyň häkimetleri ýurtda güdören eklenji yaramazlaşyp, jaý kireýini töläp bilmeýän ýa-da jaýsyz galan adamlar barada açaçan gurrun gozgap, olaryň sany baradaky statistikany ilat köpçüligine ýetirmeýärler. Bu barada resmi metbuatda hem gurrun gozulmaýar. Ýurdun ilaty durmuş taýdan goramak hakyndaky kodeksinde dolu döwlet üçünçiliginde bolýan adamlar agzalyp geçilip, olaryň gartaşan adamlar we maýyply bolan adamlar üçin öý internatlarynda, mektep internatlarynda, çağalar öýlerinde we beýleki edaralarda hemişelik ýaşaýandygy, döwlet tarapyndan muht iýmet, egineşik, aýakkap we ýazyw we oku esbaplary bilen üpçün edilýändigi, saglygy goraýyş hyzmatlaryndan muht peýdalanýandygy aýdylýar. Ýöne kodeksde öýsüz, jaýsyz galan raýatlaryň durmuş goraglygy barada maglumat göze ilmeýär. Habarçymyz sebitde döwlet tarapyndan öýsüzleri wagtlaýyn saklamak üçin ýörite binalaryň göz öňünde tutulmandygyny, jaýlaryň ýokdugyny hem aýdýar. Şeýle-de öýsüz ýaşaýjylaryň ençemesi yerli häkimetlerden kömek sorap edýän ýüzlenmelerini hem hiç şeýle oňyn jogap berilmeýändigini belleýär. Döwlet tarapyndan öýsüz adamlaryň durmuş goraglygyna maliýet aýdan ýardam berilmeýär. Umuman yerli häkimetler olary kabul edip aralaryny hem dinlemeýärler. Diýip öýsüz galan ýaşaýjylaryň ýene biri anonimlik şertinde aýtdy. Munyň bilen bir wagtda yerli polisiýa işgärleri wagzallaryň, awtomenzilleriň binalarynda, mescitleriň we gonumçylyklaryň sadaka jaýlarynda ýatyp durýan öýsüz adamlara garşy wagtal reýd geçirýärler. Polisiýa bölümlerine getirilen öýsüz adamlar sorag edilýär. Olaryň näme üçin awtomenzillerde, wagzallarda, gonumçylyklarda, mescitlerde ýatyp turýandygy soralýar. Polisiýa işgärleri bu adamlaryň başga gidere ýeriniň ýokdugyny bilseler-de, olardan otly we awtomenziller ýaly köpçülük ýerlerinde görünmezligi talap edýärler. Olaryň çağalary hem nefsi agyrmaýar, kömek goldaw bermezden ýene daşary, köçä çykaryp goýberýärler diýip ýagdaýlardan habarly yerli polisiýa işgäri anonimlik şertinde gurrun berdi. Azatlyk ýokurda beýan edilen ýagdaýlar barada değişli sebitleriň häkimetlerinden şol sanda polisiýa müdürlüklerinden tesvir alyp bilmedi. Ukrainanyň günbatar ýaranlary orta ýetlen islendik paragatçylyk ýalaşygyndan soň howpsuzlyk kepilliklerini bermäge razy boldular. Mailnamy Fransiýanyň we Büyük Britaniýanyň şeýle hem ihtimal beýleki ýurtlaryň goşunlaryndan ibarat köp milletli güýçleri öz içine alýar.
Territorial egilişikler we Zaporizhia ýadro stansiýasyna gözükçülük ýaly çözülmedik meseleler boýunça gepleşikler dowam edýär. 30-dan gowrak Günbatar ýurdunyň resmileri Islegler koalisiýasy diýilýän toparyň agzalary Orsiýa bilen uruşyň soňuna çykmak üçin parahatçylyk gylalaşygyna gelinenden soň Ukraina üçin syýasy we kanuny taýdan hökmany kepillikleri öpçün etmek barada gylaşdylar. 6-njy ýanwarda Paryjde geçirilen gepleşiklerde Ukrainanyň prezidenti Vladimir Zelenski, Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump'ın baş gepleşikçileri Steve Witkoff ve Jared Kushner bilen bilelikde gepleşikler stolunyň başynda oturan koalisiýa Kiýewiň özüni goramak, Kiýewiň Ukrainanyň we Ýewropanyň howpsuzlygyny öpçün etmek üçin ören möhümdigi barada gylaşdy. Ukrainanyň öz ygtyýarlylygyny we uzak möhletli howpsuzlygyny öpçün etmegiň parahatçylyk gylalaşygynyň aýrylmaz bölegi boljakdygyny we islendik gylalaşygyň Ukraina üçin ygtybarly howpsuzlyk kepillikleri bilen goldanylmalydygyny tasdikladyk diýilip, duşukdan soň çap edilen beýanatda aýdylýar. Koalisiýa hyzmatdaşlary we Birleşen Ştatlar bu howpsuzlyk kepilliklerini öpçün etmekde möhüm we ýakyndan utgaşdyrylan rol oýnarlar diýilip dokumentde bellenýär. Duşuk 2-nji jahan uruşundan beri Ýewropanyň iň uly we iň ölümli çaknaşygynyň soňuna çykmaga gönüktirilen parahatçylyk teklibini kämilleşdirmek üçin diplomatiýanyň güýçli dartkyndylygy astynda geçirildi. Bu beýanat Moskwa bilen parahatçylyk gylalaşygyna gelinenden soň Ukrainlaryň howpsuzlygyny öpçün etmek üçin ýaranlaryň harby wadalary barada beren iň anyk sözleridir. Onda ýaranlaryň Ukraina goldawynyň Birleşen Ştatlaryň ýolbaşçylygyndaky ataşygy bes etmek gözükçülügini we barlyk mexanizmlerini Ukrainanyň ýaragly güýçlerini goldamagy, Ukraina üçin köp milletli güýçleri we parahatçylygy dikeltmek üçin Orsiýadan geljekde ýaragly hüjümi ýagdaýynda Ukrainany goldamak boýunça borçnamalary öz içine aljakdygy aýdylýar. Biz berk howpsuzlyk kepillikleri barada gurrun edýäris diýip Fransiýanyň prezidenti Emmanuel Macron duşukdan soň jurnalistlere aýtdy. Bu howpsuzlyk kepillikleri parahatçylyk gylalaşygynyň Ukrainanyň boyun egmegini aňlatmaýar diýip ol sözüne goşdy. Ýewropaly resmiler Azatlyk radiosyna beren interwýusynda 5-nji ýanwarda Milli Howpsuzlyk Geňeşçileriniň we harby planlaşdyryjylaryň duşugundan soň täzeden gyssaglylyk duýgusynyň dörenligini aýtdylar. Beýanatda köp milletli güýçleriň etkerleri barada anyk maglumat berilmeýär. Ýöne käbir resmiler dürli Ýewropa ýurtlarynyň arasynda agzalýan güýjüň 15 000-dan 20 000-e çenli etkerlerden ibaret boljakdygyny aýdýarlar. Emma käbirleri bu derejäniň howpsuz deňiz asman we gury ýer şygar astynda işleýän 30 000 etkere golay boljakdygyna umyt edýändiklerini bellediler. Goşunlaryň esasy bölegi Fransiýadan we Büyük Britaniýadan geler. Olar gury ýer we howa bölegine ýolbaşçylyk ederler. Türkiýe bolsa Gara deňizde ulag ýollarynyň howpsuzlygyny öpçün etmek üçin jogapkär boljakdygyny aýtdy. Ot açyşlygy bes etmekden soň Büyük Britaniýa we Fransiýa Ukrainanyň ähli ýerinde harby merkezlerini döredir diýip Britaniýanyň premier ministri Keir Starmer aýtdy. Biz diňe Orsiýadyň prezidenti Vladimir Putin barlyşyk etse parahatçylyk gazanyp bileris. Açyk aýtsak, Orsiýetden aýdylýan ähli sözler Putiniň parahatçylyk üçin taýýar däldigini görkezýär diýip ol meýilnama barada goşmaça maglumat bermän sözüniň üstüne goşdy. Günbataryň Ukrainada bolmagynyň çäkleri keskitlenýän mahaly heniden birnäçe sorag alamatlary bar. Şol sanda söwüş düzgünleri we Birleşen Ştatlaryň howpsuzlyk kepillikleri. Biz howpsuzlyk protokolunyň uly bölegini tamamladyk. Ukraina halky bilsin, parahatçylyk gelse ol müdimlik bolar diýip Witkoff aýtdy we Ukraina delegasiýasy bilen goşmaça duşuklaryň geçiriljakdygyny hem sözüne goşdy. Prezident Donald Trump howpsuzlyk protokollaryny berk goldaýar. Prezident borçnamalaryndan ýüz öwürmeýär. Biz Ukrainlaryň gutarnykly parahatçylyga ýetmegi üçin olar bilen bile bolarys diýip Witkoff belledi. Parahatçylyk gepleşikleri noýabr aýyndan beri güýçlendi. Trump Zelenski'den köpleriň esasan Orsiýa üçin bähwitli diýip hatap eden 28 maddadan ibaret parahatçylyk teklibini kabul etmegini talep etdi. Ukraina we onuň Ýewropaly ýaranlary Britaniýanyň, Fransiýanyň we Germaniýanyň ýolbaşçylygynda goşmaça teklibi işläp düzmäge howlukdylar. We ahir soňy Kiýewiň bähwitlerini esasan howpsuzlyk kepilliklerini we territorial bütewligini göz öňünde tutýan 20 maddadan ibaret meýilnamany öňe sürdüler.